Ana kapıdan Aynur Angil gelýär. Aynur ol yarys tutulupdyr. Yarys tutulupdyr zbat nämet. Yarys tutulupdyr nämet senin bilen ok çağajyk. Yarys tutulupdyr. Ene yarys tutulupdyr Aynur Angil nämet senin bilen ok şumat. Nira? Sığır sağmana var ya Aynur bilen. Sığırı yöredigen utulluň näme? Şert bolýar, dogry dämi? Nasıl buğday berýär? Neçeni alaly Aynur'un? Buğdaymy? Oo. Bar pil bilen agdyrstyr. Aňar köýeme bilen. Pil alýar. Oo. Pil alýar da ýok, aňar kol, başga aňar manty bilen orat palo. Ýok, onu alyp bolu. Oo. Ana bol bas. Ol mantyzy sığırlaň, mantyzy şol. Şuralar sen al sığıra bermelimi? Ýok. Bol yür. Sen sağmallydyň dämi? Ene-de aşağı sylajyp boldun. Bar. Ne sığıry sağmaly. Bar da. Aynur, bar. Ýok, kowul, öküzler. Yür. Sığırlar dünýäsi. Bar bedejik. Ýok, korkun ok dämi? Bol. Bol çağasy. Kiçke, ala kiçkece. Bar Aynur, şumat. Gürleme gaty, köp gürleme. Anana, bol. Gatyrak tutda. Aha, ana. Ana. Görýärmi? Bol täzden. Oo. Ana, bol Aynur. Yo. Bol. Yo, aşak çekip sıkýan ana. Wo. Ene yarşa gatdaşanyrna Aynur sag oturunur. Soň ıqqıpıqqı gurrun gerekdäl. Iqqıpıqqı yarşy. Şeýle sakla, aýagyny galdyrmaz ýa. Bir eliň bilen sakla. Dörsünem sag. Ýok. Ağır canlyny ýenip. Aynur bol. Ey, maga feretje. Ürküde bolla çalçyk. Ana. Süýdal oturunlar adamlar. Soň aqqa-pakqa gurrun gerekdäl. Aşağın, şunu sak. O aşağırağın. O. Yumurtqa wa on qasdan dip goýar. O aşağırağı Aynur. O anana. Çekdi aşağı. Aşağırakdan ya anana şo taýdan. Ulu barmaňy şeýt, ulu barmaňy. O ana o. Öldü. Ana alyp otyr. Muňa darnak qyldyatdyl nem. Bol yür Aynur. Yok kızardı. Anana. Wo malades. Normal şu var. Gidip dur. Normal. Aynur bäriňe seret. Aynur bäriňe. Wo. Aşağı çekip kız. Wo. Aha. Bol Aynur. Malades. Utulaň ok Aynur. Oyun dowam edip otyr. Ene. Yok, beýle kemçeklerine geçer. Eliňden öldü. Bas. Oo, bas. Yo bolar la inni. Aha. Bol oturdy. Spasibo. Aşağı attın, tık aşağı ineceğim. Wo. Bas.
Wo. Elimler. Ne? Onu yetiştirdin mi? Hani elim bile etlerim. Kız say. Wo, inem aşağı. Yok karanlıkta koyuyor. Ne? Wo, ana. Bol. Wo, ana. Ay, wo, çalçak bolmasın. Ay Nurcan, kalosun, kalos. Malades, ay Nur. Bir gezegem ağzına dipsin. Bol, yürü. Allah bedirem için. Aldım ayağını meral o tirvan bol geçti Wolfen körpe. Ne sağlan süydün. O da değil, ne mi? Sana. Aha, süy. İp bol. Ne yarış, hakiki yarış değil ya şuna. Yarış erkek ya. Şertem matır karı. Yürü gittik. Sağ olun. Sağ Сарин. Спасибо за молоко. Спасибо. Пока-пока. Пока-пока.